O AC teşeli ötegereklerden borborlary AB bolsa bizde 2 SD'ga barabar eken. Borbory S bolgan tegerektin aýanty X. Borbory O bolgan tegerektin aýantyny tapgylar. Anda muna tegerektin aýanty X bolatat. Bu jerde radiusubuz SD. Oşo radiusty SD radiusun R dep belgilep alaýly. Anda oşo tegerektin aýantyn qaysi formuladan? Pi r kvadrat men tabazda. Oşo pi r kvadrat maselen şarty boýunça x ga barabar. Emi çoň tegerektin aýantyny tabaş üçin OD-ny tabaşybız gerek. Bizde CD R bolganlykdan BD 2R bolup galat. AB şart boýunça 2 jolu CD. Biz CD-ni R dep aldyk. Anda AB bu jerde dagы 2R. Şonda ele AO dagы bir jolu 2R. Bolgany OD bizde 6R'ge barabar bolatat. Çoň tegerektin aýantyny tapsak, biz pi köýtü 6R'tin kvadraty bolup galat. Anda pi köýtü 36R kvadrat j bolbosa 36 pi r kvadrat jaza alsak bolup. Pi r kvadratty başynda x dep belgilegenbizde. Oşondukdan 36 x dep goýsak bolat. Jogap